Lebap vilayetinin ýanygy çuýan beketlerinde A80 kısımlı avtolog benzininiň satygy besedildi. Adatlyk radiosynyň bu barada sebitden maglumat berýän habarçysy Eko 93 kısımlı avto benziniň bolsa indi 1 ýyldan gowrak wagt bäri tapdyrmaýandygyny aýdýar. Bu maglumatlar Türkmenistanyň bahasy yüzlerçe miň Amerikan dollaryna barabar bolan nevit önümlerini, şol sanda A92 we Eko 93 avto benzini daşary ýurtlara satandygy baradaky maglumatlaryň ýa-da gabat geldi. A80 kısımlı benzin iyul ayının başından beri taptırmayar. Yanığı çıkıyan beketlerde A80 benzinin kalonkasyna kışlangı kalonkanın daşını aýlap edip bağlap koyupdurlar. Dip habarçy aýtdy. Ol mundan ozal benzin yetmezçiligi emele gelende hususy eýçilikdäki avtologlaryň sürüjilerine satylmaýan gyt ýanygyjyň döwlet edary kärhanalarynyň ulaglaryna goýulyp berilendigini hem bellidi. Häzir A80 benzini hiç kime satmaýarlar. Ýanygyç beketleriniň işgärleri A80 benziniň ýokdugyny aýdyp, ähli sürüjilere A92 ýa-da A95 benzinden goýdurmagy teklip edýärler diýip ýagdaýlardan habarly çeşmämiz habarçymyza gurrun berdi. Bu aralykda sebitiň ýanygy çuýan beketlerinde Eko 93 kısımly avto benzin bolsa indi 1 ýyldan gowrak wagt bäri tapdyrmaýar. Munun ýanygy beketlerine Eko 93 avto benzinini satmak üçin ýürüýte kalonkalar bardy. Olarda A93 benzin diýen ýazgy bardy. Häzir bu kalonkalar düýbünden ýok we olaryň deregine A92 kısımly kalonkalar bolup olarda A92 benzin satyp berilýär. Dip habarçymyz aýtdy. Adatlygyň nebiti gaýtadan işleýän iri zawodyň ýerleşýän vilayetinde benzin gyçylygynyň emele gelmegi we onuň sebäpleri barada Türkmen Nebit Önümleri Baş Müdürliginden kommentari almak synanşyklary başa barmady. Türkmenistanyň iň iri nebiti gaýtadan işleýän zawodlarynyň biri Lewabyň Seydi şäherinde ýerleşýär. Muňa garamazdan soňky aýlarda sebitiň ýanygy çuýan beketleri ýiti benzin gyçylygy bilen ýygy-ýygydan ýüzbe ýüz bolýar.